Paýtagyt Aşgabatda soňky bir hepde bäri vilayatdan baran ýaşaýjylar öz ýaşaýan sebitlerine gowulýar. Dilekçiler we arakorlar wagtlaýyn tutsuk edilýär. It pişikler zäherlenip ýok edilýär. Köçeler we giýjeki klublar ýapylýar. Bularyň ählisi Russiýanyň we Iranyň prezidentleriniň gatnaşmagynda geçiriljekdigi aýdylýan halkara foruma görülýän taýýarlyklaryň çäginde amal edilýär. Yerli synçylaryň ençemesi muny soňky 10 ýylda görülip eşidilmedik howpsuzlyk çäreleri we çäklendirmeleri atlandyrýar. Bu ýagdaýlar barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 8 dekabrda paýtagtdan maglumat berdi. Şäherde giňerimli awadanlaşdyryş, awatlaýyş işleri geçirilip gotordy diýsek hem bolar. Köçeler hem awatlandy. Köçelerde raýat we polisiýa şigindäki howpsuzlyk işgärleriniň sany juda köpeldirli. Şeýle-de resmiler geçen hepdäniň başyndan bäri paýtagtda giňerimli bir çäklendirmeleri giýredýärler. Dip ýagdaýlardan habarly paýtagtly ýaşaýjy anonimlik şertinde gurrun berdi. Çäklendirmeleriň çäginde ilanta şu hepdäniň ahyryna çenli, ýagny bitaraplyk bayramy geçýänçe toy sadakalary bermek, şol sanda çadırlary guramak gadagyn edildi. Ilatyň hususanda ýaşlaryň barýan giýjeki klublary, diskotekalary hem bir hepde bäri ýapyk diýip paýtagtly ýene bir ýaşaýjy anonimlik şertinde aýtdy. Şu beýleki çäklendirmeler 12 dekabrda Aşgabatda geçiriljek halkara foruma görülýän taýýarlyklaryň çäginde amal edilýär. Halkara parahatçylyk we ynanyşmak ýylyna, bitaraplygyň halkara gününe hemde ýurduň hemişelik bitaraplygynyň 30 ýyllygyna bagyşlanan foruma beýleki ýurtlaryň döwlet ýolbaşçylary bilen bir hatarda Russiýanyň prezidenti Vladimir Putiniň we Iranyň prezidenti Masud Pezeşkianyň gatnaşmagyna garaşylýar. Bu barada resmi medeniýet bilen bir hatarda agzalan ýurtlaryň media serişdeleri habar berýär. Bu forum we bu sapar Türkmenistanyň hemişelik bitaraplygynyň 30 ýyllygyna bagyşlanýar we türkmen dostlarymyz prezidentimiziň gatnaşmagyny haýyş etdiler we biz bu saparyň amala aşykdygyny kabul etdik. Dip Putiniň kömekçisi Yuri Uşakow 3 dekabrda Interfax neşirine beren maglumatynda aýtdy. Şeýle-de Türkmen prezidenti Serdar Berdimuhammedowyň geçen aýyň ahyrynda Gazagstana sapary döwründe Gazak prezidenti Kasym Jomart Tokayewiň hem bu foruma gatnaşjakdygyny tasdiklandygyny 25 noýabrda Türkmen medeniýeti habar berdi. Mundan başga da bu foruma görülýän taýýarlyklaryň çäginde paýtagtda dilekçilik edýän adamlar, şol sanda çağalar, spirtli içkilere garaşlydygy barada ýörüýte hasapda duran raýatlar we köçelerdäki arakorlar wagtlaýyn tutsuk edilip, arzu ýaşaýyş toplumundaky tutsukhanada saklanýar. Cemaat hojalygy müdürliginiň şeýle-de häkimligiň işgärleri, it pişikleri zäherläp ýa-da urup ýenjip öldürmek çärelerini hem güýçlendirdiler. Dip paýtagtly ýaşaýjylaryň ençemesi anonimlik şertinde aýtdy. Şeýle-de resmiler paýtagtdaky ilçhanalara baryp, nowata duran tas ähli adamlary dargadýarlar. Velayetlerden bu ýere gelen raýatlar bolsa, polisiýa bölümlerine alınıp gidilýär. Bu ýagdaýlara Gazak, Özbek, Rus we Türk ilçhanalarynyň töwereginde sinnasa bolýar. Saklanan vilayet ýaşaýjylaryny güne wagzala kidip ýa awtobuslary mindirip vilayetlerine gowýarlar. Dip paýtagtly ýaşaýjy belledi. Mundan başga da şäheriň garaşsyzlyk şaýoly, bitarap Türkmenistan şaýoly we Türkmenbaşy şaýoly ýapyldy. Bu köçelere diňe ulug däl, hatda piýada raýatlar hem goýuberilmeýär. Gata arassa bolup durmaldygy aýdylýar. Olarda ýygyderli arassaçylyk işleriniň geçirilýändigini görse bolýar. Bu köçelere velosipedli geçmek hem bolmaýar. Umuman hemmeler üçin ýapyk diýip ýagdaýlardan habarly paýtagtly ýaşaýjy anonimlik şertinde aýtdy. Ýatlatsak Türkmenistanyň bitaraplygynyň 30 ýyllyk bayramy bilen bagly çäreler sebäpli Aşgabatda köçe hereketine wagtlaýyn çäklendirmeler giýriljekdigini Türkmen medeniýeti habar beripdi. Bu çözüt paýtagtyň köçelerindäki ulug hereketiniň dowamlylygyny we onuň ýokary dykdygyny nazara almak bilen kabul edildi. Dip resmi habarda aýdyldy. Ýöne habarda wagtlaýyn çäklendirmeleriň 8-12 dekabr aralygynda garaşsyzlyk şaýolundaky bitarap Türkmenistan şaýolundaky we Türkmenbaşy şaýolundaky awtolog hereketine değişli boljakdygy bellenipdi.
Türkmenistanlıların ençemesi anonimlik şertinde habarçymyza beren maglumatynda bu çäklendirmeleri adamçylyga sığmajak çäreler atlandyrýar. 11-nji we 13-nji dekabr günleriniň dins günleri yglan edilmeginiň maksady hem halkyň dins almagy däldi. Foruma geljek mihmanlar sebäpli paýtaklaryň öýlerinden çykman oturmaklary üçin oýlap tapylan karar. Diýip paýtagtly ýaşaýjy aýtdy. Bellesek Türkmenistanda 11-13 dekabr iş günü däl diýilip oglan edildi. Türkmen prezidenti bu baradaky permana 5 dekabrda gol goýdy. Ol munyň ýurdun ilatynyň bitaraplyk bayramyny dabaraly belläp geçmegi we oňat dinç almak üçin oňoýly şertleri döretmek maksady bilen kabul edilendigini aýtdy. Bu aralykda habarçymyz paýtagtyň käbir sowda nokotlarynda, şol sanda Gülistan we Teke bazarlarynda etin we gökbakça önümleriniň emeli bolçulugynyň döredilendigini hem habar berýär. Azatlyk bu ýagdaýlar barada paýtagtyň değişli häkimetlerinden, şol sanda polisiýa müdürlüginden tesbir alyp bilmedi. Türkmenistanda adatça bayramçylyklarda ýokary derejeli resmiýleriň saparlary ýa-da döwlet başçysynyň ulag kerweniniň geçmegi bilen bagly howpsuzlyk çäreleri güýçlendirilýär, köçeler ýapylýar, ulaglar we raýatlar üçin hereket çäklendirmeleri we beýleki gadagynçylyklar girdilýär. Bu çäreler 10 ýyllyklaryň dowamynda gaýtalanyp gelýär. Ýöne yerli sinçilaryň ençemesi paýtagtda indi bir hepde bäri dowam edýän bu ýagdaýlary soňky 10 ýylda görülip eşidilmedik howpsuzlyk çäreleri we çäklendirmeleri atlandyrýar. Mary vilayatynyň Owulhan etrawyna buğday ekişi dowam edýär. Ýöne çeşmeler ýurtdaky tehnika ýetmezçiliginiň köp potrot ýerine ekişiň gijikdirilmegine sebäp bolýanyny. Şol wagtda tehnika ulanmak nowatynyň telefon jaňlary esasyna bozulup arkasy kärenneçilerde ulunägilelik döredýänligini habar berýärler. Döwlet eýçiliginiň häkimetli we Türkmenistanyň her ýyl ýüzlerçe hozalyk tehnikasynyň satyn alynýanlygyny, kärenneçileriň tehnika, dökün, suw bilen öz wagtyny öpjün edilýänligini, ýokary hasyl almak üçin ähli mümkinçiligiň bardygyny tekrarlaýar. Emma daýhanlar bu sözleriň yerlerdäki hakyky ýagdaýa düýüpden ters gelýänligini, şol wagtda ýurtdaky suw meseleläriniň barha ýitileşýänligini aýdýarlar. Azatlyň habarçysy Owulhan etrawynaky potrot ýerleriniň köpüsine häzir buğday ekişiniň başlanmagyny habar berýär. Anonimlik şertinde urlaşan kärenneçiler bu ýagdaýy o hozalyk tehnikalarynyň ýetmezçiligi bilen düşündirýärler. Meniň gapdalymdaky potrot ýeriň buğday ekisi tamamlandy. Indiki gezek meninki öz potrot ýerimde hem basym buğday ekisi tamamlanar diýip pikir etdim. Emma goňşy potrotçynyň ekisi tamamlanmanka buğday eken traktorça jaň geldi. Ol maňa diýen bolsaň derrew gel, başga potrot ýere geçmeli diýlendigini aýtdy. Seýdip meniň potrot ýerimdäki ekis ýyza tüýsdi diýip kärenneçi daýhan aýtdy. Ol bu ýagdaýdan nägile bolup brigadyra jaň edenligini hem sözüne goşdy. Meniň potrodum ekilmän galdy diýsem, ol maňa häzir ýokary wezipeli adamlaryň hosarlarynyň potroduny diýmeli. Bolmasa bize islemäge mümkinçilik bermezler, diýdi. Adatlyň habarçysy bilen aýry-aýrylykda gurlaşan kärenneçiler bu ýyl ekrançylyk işleriniň gaty gijikmek ähtimallygynyň alada galýanlyklaryny aýtdylar. Häzir tüz gerek wagtynda teknikler döwülip ýygy-ýygydan hatardan çykýar. O hyzmat önümçilik kärhanasynyň hünärmenleri, döwlet traktorlary bejerip ýetişmeýär. Şu sebäpden dowamly tehnika ýetmezçiligi döreýär. Traktorçylar ozal öz aýlyk zähmet haklaryndan çykdyjy edip, öz ulanýan tehnikalaryny bejerýärdiler. Indi olaryň hem alýan aýlyklary öz çağlaryny eklemäge ýetse zor boldugy. Netijede olar döwlet traktory öz wastyk ýa-da öz hasaplaryny bejertmegi betetdiler. Diýip yerli hünärmen aýtdy. Onuň sözlerine görä bu ýagdaý tehnika ýetmezçiliginiň has ýitileşmegine alyp gelýär. Daýhanlar hökümetiň tehnika, tohum, dökün, suw bilen öz wagtyny gijikdirmän üpjün etmek barada berýän wagdalarynyň hem işe gurrunludygyny, üstesine kärenneçileriň hem işe denýäli ala tutulýanlygyny, hosarly diýilýän kärenneçileriň tehnika hyzmatyny hem beýle hyzmatlar hem ilki alýanlygyny aýdýarlar.
Ekişten giýjä galan, giýjikdirilip ekilen potrot yerlerinde buğday giýç yetişýär, emma bu ýagdaýlary nazarda tutýan ýolboşçy ýok. Olar oturan yerlerinden daýhanyň ýagdaýyny bilmän her gektardan tonnalap buğday hantama bolýarlar we şo diýlenler bolmasa potrotçyny günäli çykaryp bergile edýärler. Deyip adatlyk bilen anonimlik şertinde gurlaşan kärenneçi bu ýagdaý köp potrotçynyň tasdiklanjakdygyny hem sözüne goşdy. Maglumat üçin aýdylsa, Türkmenistanyň owu huzurlugyny uly özgörtmeleriň geçirilýänligi, daýhanlaryň netijeli işlemegi, ýokary hasıl almak üçin ähli şertleriň döredilýänligi aýdylýar. Ýöne adatlyk resmilerden bu reformalar barada anyk düşündiriş alyp bilmeýär. Gazanylýan uly üstünlikler barada berilýän dawaral habarlara garamazdan ýurt jikmejik maglumat üçin ýapyk bolmagyny galýar. Garaşsyz neşirleri, sosial media sızıp çykkan maglumatlara göre Türkmenistanyny diňe ekiş, ekini ýyda işlerden yetişen hasyly ýygnap almak işleri hem iki aýagy bilen agsamagyny dowam etdirýär. Resmi maglumaty göre Türkmen prezidenti 1 dekabrda degişli ýolbaşçylary meýdanyna paýtanyň bir üýtüginiň hem gagalyrman ýygnalmagyny tapşyrdy. Şu aralykda Türkmen News neşriniň öz çeşmelerini salgylanyp ýazmagyna göre Türkmenistanyň Ahal, Lewap we Mar vilayatlarynyň gowaça meýdanlarynda ýetişdirilen paýta hasyly doly ýygnalman uly daýaçylyga ýol berilýär. Sebäbi paýta ýygmak üçin el güýji, adam ýetmeýär. Dürlü derecedäki resmilere değişli yüzlerce gektar meydanda öz wagtynda defoliasiýa, yaprak düşürmek işleri geçirilmedi. Şonuň üçin bu meydanlara kombaynlary salyp bolmaýar. Häzirki zaman baýlary, yereýeleri hakyny tutulan ýygymçylara yeterlik hak tölemek islemeýärler. Yerli häkimetleriň özlerine büdjet işärlerini iýermegine umyt baglaýarlar. Deyip garaşsyz neşir ýazýar. Maglumat üçin aýdylsa, öňkü prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň öwlan eden ikinji ow huzurlyk özgörtmesini hususy telekeçilere hasken yer böleklerini bermek we ow huzurlyk işleriniň has netijeli bolmagyny gazanmak nazarda tutulypdy. Her halda yerli synçylar uly yer böleklerini alan täsirli adamlaryň ow huzurlygyna ulanylýan mejbur rahmetiň has köpelmegine sebäp bolanlyklaryny öňe sürýärler. Ukrainanyň prezidenti Volodymyr Zelenski, Amerikanyň prezidenti Donald Trump'yň onuň iň soňky paragçylyk teklifini okumandygy baradaky aýplamasyndan soň möhüm Ýewropaly ýaranlary bilen duşuk geçirmäge taýýarlanýar. 8 dekabrdaky Londondaky gepleşikler geçen ay Amerika tarapyndan taýýarlanan paragçylyk taslamaty mälim edilenden soň ulalysyga gelmek ugrunda tagalla edýän Ukrain we Amerikan resmileriniň Miami'niň golaýynda 3 gün dowam eden duşuklarynyň ýygyny geçirilýär. 28 maddadan ibaret bu meýilnama aglawa has köp Russiýanyň bähwitlerini ileri tutýandygy hökmünde garaldy. Bu ağırlıkta Kiev, Vladimir Putin'in 2020 ýylyň fevralynda Ukraina garşy başladan dolu göwrümli töwüsünden hem öňe sürüp gelýän has berk talaplarynyň käbirine garşy çykdy. Вже зараз починаємо новий дипломатичний тиждень, будуть консультації з європейськими лідерами. Biz täze diplomatik kepde başlaýarys. Ýewropa liderleri bilen konsultasiýalar geçireriz. İlki bilen hopsuzlyk meseleleri, biziň garşy durmagymyza goldaw we gorunç üçin himayet bukçulary ara alınıp maslahatlaşylar diýip Zelenski 7 dekabrda ortada ýazga alynan giýje kizlenmesinde aýtdy. Zelenski'nin Londondaky duşuklarynyň arasynda Kiýewi bir goldaýan Ýewropaly liderler hem bar. Ýagny Britaniýanyň premier ministri Keir Starmer, Fransiýanyň prezidenti Emmanuel Macron we Germaniýanyň kansleri Friedrich Merz. Sol bir wagtda 7 dekabrda Washingtonda Amerikanyň prezidenti Donald Trump Ukrain kärdesini tanqidlap, ondan özüniň biraz lapikeç bolandygyny aýtdy. So we've been speaking to President Putin and we've been speaking to Ukrainian leaders, including Zelensky, President Zelensky. And I have to say that I'm a little bit disappointed that President Zelensky hasn't yet read the proposal. That was as of a few hours ago. Biz Prezident Putin bilen hem gurulýarys. Ukraina ýolbaşçylary sol sanda Prezident Zelenski bilen hem gurulýarys.
we men Prezident Zelenskiýiň mundan bir näçe tagat öň çykan teklibi okap görmändigine biraz lap keç bolandygymy aýtmaly diýip Trump jurnalistlere nyktady. Ukrainanyň baş gepleşikçisi Rustem Umerov soňky özgörüşler barada Zelenska 8-nji dekabrda hasabat berjekdigini aýtdy. Şuň biz Ukrainanyň prezidentine Amerikan tarapynyň gatnaşmagynda alınıp barılan dialogyň ähli taraplary hemde ähli dokumentler boýunça dolu maglumat bereriz diýip Umerov X ulgamynda ýazdy. 28 maddalyk meýilnama girdilen ütgütmelerden soňky görnüşiniň jikme-jiklikleri köpçüligi ýetirilmedi. Trump hem onuň mazmuny barada hiç dat aýtmady. Soňky günlerde Amerikan we Ukraina resmiýetleri esasy jedelli meseleleriň hatarynda territoriýalara gözegçilik we Ukraina wagtyndaky howpsuzlyk kipilikleri meseleleriniň bolandygyny ýaňdatdylar. Miami'daki gepleşiklerin ideýany Zelenski Aktamyň adyndan gepleşikleri alyp barýan ýürüýti wekili Steve Witkoff we Trump'ın giýewsi Jared Kushner bilen telefon arkaly gurulaşandygyny ma'lum etdi. Американські представники знають базові українські позиції. Це була розмова конструктивна, хоч і непроста. Amerikan wekilleri Ukrainanyň esasy pozisiýalaryndan habarly, gurrundeşlik aňsat geçmese-de konstruktiv boldy diýip Zelenski belledi. Bu aralykda Russiýa howanyň sowamagynyň arasynda Ukrainanyň infrastrukturasyna zarbalary urmagyny dowam etdirýär. Zelenski'nin paraqçylyk prosesi boýunça Brüsselde we Rime meýleşdirilen taparlarynyň öňü sirasynda Italiýanyň premier ministri Giorgia Meloni onuň bilen telefon arkaly gurulşdy. Meloni Rimeň Kiýew bilen gatnaşyklarda ýararlylygyny tasdiklady we Ukrainanyň energiýa infrastrukturasyny hem de ýylatyny goldamak üçin adatdan daşary kömek berjekdigini aýtdy.